Здравствуйте, дорогие э, зрители нашего канала, гости нашего канала, канала и туркменистанцы. Э, сегодня мы здесь собрались, представители разных партий, представители разных движений, активисты, э, для того, чтобы поздравить Майю Санду и ее партию с победой на выборах, парламентских выборах, проходившихся в Молдове. Эта победа является очень важным шагом. Поэтому, если вы нам позволите, мы зачитаем официальный текст от имени демократической оппозиции и тем самым поздравим э, э, партию Майя Санду и поздравим народ Молдовы. Поздравление наше от имени демократической оппозиции Туркменистана э, в адрес молдавского народа. Уважаемая госпожа Майя Санду, уважаемые члены партии «Действие и солидарность», дружественный народ Молдовы, от лица Демократической партии Туркменистана выражаем вам самые искренние поздравления с вашей победой на парламентских выборах. Получив 50%, 50 и 20% голосов и 55 из 101 депутатского мандата, партия «Действие и солидарность» вновь доказала, народ Молдовы выбирает демократию, верховенство, верховенство закона и европейский путь развития. Эта победа стала продолжением вашего исторического успеха на, президент, на президентских выборах, когда граждане доверили вам руководство страной и поддержали вашу решимость бороться с коррупцией и авторитаризмом. Вы доказали, что настоящий лидер – это не только политик, но и борец, который идет до конца ради народа и ради его будущего. Поэтому это так важно. Ваш личный путь – пример смелости и честности. Вы показали, что женщина-лидер может изменить ход истории страны. Победа вашей партии – это поражение пророссийских сил, которые набрали 24,17% голосов и 26 мандатов, и еще один шаг к укреплению независимости Молдовы. Народ сделал ясный выбор в пользу европейской интеграции. Одну минуту. Наши слова поддержки в адрес молдавского народа. Мы, движение активистов Демократической партии, демократической оппозиции Туркменистана, видим вас не только как президента и лидера партии, но и настоящего борца за свободу и за демократию. Ваш пример вдохновляет народы, которые стремятся к переменам, в том числе и наш народ, живущий под гнетом коррупции и авторитаризма. Вы доказали, что когда лидер честен и, стоит, и стоит рядом с народом, даже в сложнейших условиях можно победить и начать преобразование. Пожелания на будущее. Мы желаем вам мудрости, стойкости, поддержки народа на пути реформ. Пусть ваш мандат и новое парламентское большинство станут инструментом построения сильного государства, открытого миру и уважаемого в Европе. Мы готовы к сотрудничеству и диалогу с вами, с вашей командой. Мы убеждены, ваши успехи сегодня – это вдохновение и надежда для демократических движений во всем постсоветском пространстве. С солидарностью и уважением демократическая оппозиция Туркменистана. Я теперь слово хочу предоставить нашим э, э, другим активистам, э, руководителю координационного центра э, туркменской оппозиции Мухаммед Дуэджи. Muhammet aga, söz sizden. Da. Sag bol Myrat aga, men birinjiden ýaňky üstünligini Mariýa Sandraň üstünligini gutlaýan. Ol näme üçin bize türkmenlere-de wažny zat. Men şoň üstünde durup geçjek bolýan. Orsýet şu saýlawda hemme güýjüni goýdy, näçe ýyllap yzygiderli öz isleýän adamlaryny hökümete getirmek üçin, saýlawlarda utmak üçin milliardlarça dollar çykdajy etdi. Bir sany milliarderi şoň üsti bilen Moldowaň saýlawlarynyň netijesini üýtgetmek üçin uly işleri amala aşyrdyk diýip bir şony saýlatjak bolup bir topar pul çykdajy etdi şo tak, ýöne onda-da oňarmady. Saýlawa gatnaşýan pensionerlere pul bermekden tut. Ta bir topar propagandistleri şo tak iberip, hatda Orsýetiň içinde terbiýeläp şo tak ugratdylar. Ýöne Orsýet utdurdy. Bi bir mesele. Ikinji, Ýewropa döwletlerinde bir ösen döwletleň hasabyna girjek bolsaň, demokratiýa eti diňe bir isleg däl, eti sennost. Şol eger ýurduň içinde hakykatdan bolsa demokratiýa, korrupsiýaň öňüne geçip bolýar. Halk öz islegini hökümet dolandyryş adamlarynyň üstüne täsirini goýup bilýär. Ýurt ösýär. Gowy spesialist adamlary halk saýlap hökümete getirip bilýär. Ýurtda islendik problemany parahatçylykly çözüp bilýär. Öz ýurtlaryny ösdürip bilýärler. Şol üçin demokratiýa esasy zat, şoňam esasy zatlarynyň biri referendum, saýlawlar. Orsýedem Ýewropany bulaşdyrjak bolup, hatda Amerikanyň Ýewropa saýlawlaryny bulaşdyrjak bolup milliardlarça dollar şoňa şolaň demokratiýany döretýän mümkinçiliginden haýyrlanyp şolary bulaşdyrjak boldy. Ýöne onda-da demokratiýa halk ýeňdi. Lawrow şu saýlawyň nemesine garşyna gidip çykyş etdi. Şo falsifitsirowat edildi eýle-beýle diýip. Men Lawrowa aýtjak bolýan zadym. Ähä 34 ýyllap Türkmenistanda saýlaw geçirmek proseslerine siz şo tak nabludatel bolup barýaňyz. Siz Türkmenistanda haçan azat saýlaw geçenini gördüňiz? Siz şu tada korrupsiýany görýäňiz, jenaýatlary görýäňiz, ýurt talaýyşlaryny görýäňiz. Ýurduň içindäki şu korrupsionerlerden, şu jenaýatkarlardan jeza çekip ýören adamlary görýäňiz. Daşary ýurtda kösenip ýörenini. Ýöne bir gezegem Türkmenistandaky saýlawlar azat, ýapyk, deňsizlik, adalatsyz geçenligi hakynda sesiňizi çykarmadyňyz. Şol üçin hem biz Orsýeti Türkmenistana häzir Putinleri Türkmenistana howply diýip hasap edýäris. Ýöne demokratiýa bolsa biz hemme adamlara hatda prorossiýskiý pikir etýänlere, dürli pikirli adamlara der deň derejede hukuk bu bolmalylygyny biz garantirowat etýäk. Ýewropada-da şony edenleri üçin şo tada Orsýetiň finansirowat etiren adamlarynam saýlawa gatnaşdyrdylar. Şonuň üçin bizem geljekde şo saýlawlara şon ýanaklary gatnaşdyrarys, şonam garantirowat ederis. Ýöne Orsýet daşyndan goşulyşmasa. Ýene bir meseläni şu tada aýtjak bolýan. Görüň, ähä Ýewropanyň içinde saýlaw geçýär, ýöne hiç kim näçe faktlar bar, podtwержденnom, Orsýet pul berip saýlawda öz adamlaryny oturtjak boldy. Ýöne hiç wagt inoagentem diýmediler, hiç kim türmä-de basmadylar, hiç bir şoňa garşylyk görkezmediler, saýlawa gatnaşdyrdylar. A Orsýetde bolsa çala bir adam bir zat söz aýdarsa inoagent diýip türmä basýarlar. A Orsýet muňa näme? Şol üçin men ýene bir gezek Moldawiýadaky saýlawlar azat geçenligini bilýän, halk öz pikirini aýdyp bilenini bilýän we şoň rezultatynda-da üstünlik gazanan partiýa tüýs ýürekden gutlaýan. Sag boluň. Sag boluň Muhammet agam. Men sözi Nurjan apa Nurjan Süzere berýän. Biziň Amerikadaky wekilimiz DWT partiýasynyň wekili Nurjan Süzer. Nurjan apa söz sizden aýdaryň. Sag boluň söz bereniňiz üçin. Men hem öz gezegimde öz DWT toparymyzyň adyndan Daýanç gruppa gyzlaryň toparyndan ýene-de başga oppozision gruppalaryň toparyndan Moldawiýada geçirilen saýlaw parlamentski saýlawlary üstünlikli gazandyklary üçin olary tüýs ýürekden gutlaýaryn. Gutlamak bilen ynha halkym görýäňiz diýmek bolýan eken. Diýmek Rossiýadan aýrylybam bolýan eken. Öz sözlerimizi, öz isteklerimizi çözüp bilýän ekenik. Şonuň üçin Moldawiýa halkynam. ýene bir gezek gutlaýaryn. Edermenlik görkezip, aýakda durup şu saýlawlaryň 50 20 göterimini gazandyklary üçin. Ýagny Maýa Sandu bir aýal maşgala beýle bir edermenli gatnaşdy. Halkyny imенно şo demokratiýa sürükledi. Şo ýol biz üçin gowy diýe, onuň miwelerini häzir indi toplap başlarlar. Şonuň üçin ýene bir gezek gutlaýaryn. Ynha, men Türkmenistanda-da şeýle adamlaryň agzybir bolup, şun ýaly derejäni biz hem gazanmagymyzy isleýän we arzuw edýän. Ynha, nesip bolsa, gelejekde bu zatlar bize garaşýar. Bizde-de şon ýaly gazançlar bolar diýip umyt edýän. Sag boluň. Sag boluň Nurjan apa. Indi sözi men Seýitgula berýän, DBT aktiwisti Seýitguly, söz sizden. Essalamualeýkum, sag boluň söz bereniň üçin. Men öz gezegimde Moldowiýanyň prezidenti, ýagny Maýa Sanduny gutlamak isleýärin we Moldowiýanyň halkyny hem gutlamak isleýärin. Bu bu saýlaw örän çekeleşikli boldy. Elbetde, Maýa Sandu bu saýlawda 50 50 we 20 prosent ses alyp, prezidentlik saýlawyna prezidentlik postuna geçmegi başardy. Hemmesini gutlamak Moldowiýanyň Moldowiýanyň halkyny gutlamak isleýärin, çünki Maýa Sandu Russiýanyň tarapdary däl, ol demokratiýanyň tarapdary. Inşallah biziň biziň hem döwletimizde şular ýaly demokratiýa tarapdary bolan bir baş baştutanlar geler diýip umyt etýärin. Sag boluň söz bereniňiz üçin. Sag boluň Seýitguly. Indi sözi Nazar Jumanazarowa berýäs. Nazar söz sizden aýdyberiň. Спасибо большое. Dear Madam President Maya Sandu, on behalf of our group DVT, opposition of Turkmenistan, we sincerely congratulate you on your decisive election victory. We admire the courage and determination of the people of Moldova in choosing democracy reforms and European integration, building a future based on freedom, justice, and prosperity. We wish you good health, wisdom, and steadfastness in implementing ambitious plans for the benefit of the Moldovan people. May your leadership bring new achievements, strengthen the country's international recognition, and inspire citizens towards continued progress. Also, I would like to note that Mr. Sergei Lavrov criticizes the elections in Moldova, yet he has repeatedly attended elections in Turkmenistan, a country with deeply corrupt and non-transparent elections and never raised any concerns. This double standard clearly shows that assessments of democratic processes should be consistent. Citizens deserve transparent and fair elections regardless of their country. Congratulations again, Madam President and people of Moldova, and thank you very much for the words. Spasibo большое, Nazar. Menem ýene bir gezek öz gezegimde aýtjak bolýan, şul gutlaglara goşulýan. Maýa Sandu bul bir gahryman aýal. Birinji prezident saýlawlary utdy, onsoň şonuň partiýasy, ýaňky Rossiýaň prorossiýskiý diýýäni, ýaňky Rossiýany goldaýan partiýany utup, Rossiýa hökümedi bir topar pullary, milliardça pullary sarp edip, şonda-da şolary halk bilen utup, parlament Parlament parlamentde agzalar bolup ýaňky utdular şu parlamentde köpçüligiň ses aldylar. Ol diýmek näme? Ol diýmek Moldawiýanyň parlament we prezident bir ugurda barýar, ýagny Ýewropa bilen birleşmek, demokratiýany ornaşdyrmak öz döwletinde. Bul bir uly ýeňiş. Diňe Moldawiýanyňky däl, bütin postsowet döwletlerde uly bir ýeňiş. Häzir üns berişiňiz ýaly, ine Aliýew Orsýete garşy çykyş edip başlady. O ýerde-de entek olar ýaly demokratiýa ýok. Ine Özbegistan çykyp başlady Orsýete garşy. Armenistan, ýaňky Azerbaýjan we beýleki döwletler ýuwaş-ýuwaşdan Orsýetden daşlaşyp başlady. Biz ors halky bilen her wagt elmydama dostluk ýagdaýy saklarys. Ýöne şu günki günde Orsýet döwletiniň basyp alan banditleri bilen biziň ugrumyzam deň däl, ýolumyzam deň däl. Şonuň üçin ine Moldawiýa ýaly döwletler, öňe gitjek döwletler, ösjek döwletler, adam haklaryny gorajak döwletler bilen biziň ýolumyz birdir. Bir ugurda barýas, parallel bolsa-da bir ugurda barýas. Şonuň üçin türkmen halkam Merkezi Aziýada görkezmeli, türkmen türkmenler, türkmenistanlylar bizde demokratiýa ata-babalaýyn bar. Ata-babalaýyn. Ata-babalaýyn tohum tijelerimiz üýşüp ýaşululardan maslahat soraýardyk. Ýaşulularam mejlis boldugy-da öňler. Häzirki ýaşulular bilen deňeşdirer ýaly däl. Ýöne öň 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 biz öňki zamanlarda her tiraň toparyň ýaşululary bardy. Mejlis ýaly. Sen nähili gahrymanam bolsaň şolardan maksat ýaňky maslahat alyp şolardan gowy nesihatlar alyp hereket edýärdiň. Maşgala bolup hereket edýärdik, tohum bolup hereket edýärdik, tire bolup hereket edýärdik, türkmenler bolup hereket edýärdik. Şol demokratiýaň instrumentleri, demokratiýaň sistemasy türkmenlerde öňden bar. Bize bir biziň alyp barjak ýolumyza, biziň geljekde ýörejek ýolumyza bir garşy ýol däldir ol. Biz demokratiýanyň iň gowy alamatlaryny alarys we halkymyza hödürläris we halkymyz bilen şolary ulanarys. Şonuň üçin şul ýeňiş, Maýa Sanduň ýeňişi gaty wajyp türkmen halky üçin. Indi şunuň bilen Muhammet aga biz tamamlaýaly çykyşymyzy. Näme görýäňiz? Ýene bir gezek biz bütin demokratik oppozisiýanyň adyndan, ýagny Moldawiýa halkyny, Aksiýa i solidarnost ýaňky partiýasyny, Maýa Sandu prezidenti gutlaýas. Gaty uly ýeňiş. Tüweleme ine aýal maşgala ejiz aýal maşgala bütin Rossiýaň propagandasyna garşy durup öz partiýasy bilen ýeňdi. Diýmek ýeňip bolýan eken. Türkmen halkam ýeňer. На этом, уважаемые зрители, мы заканчиваем наше выступление. Это выступление было посвящено поздравлению молдавского народа, поздравление партии «Солидарность» Молдавии и президента Майя Санду с победой демократии в Молдавии. Наконец-то демократия победила в Молдавии. Мы надеемся, что они присоединятся к Европейскому Союзу, возьмут курс на соединение с Европейским Союзом, возьмут курс на защиту прав человека, на э, европейский курс, на курс демократии. Спасибо за внимание на этом. До следующих встреч. Спасибо. Bolýar sag boluň. До свидания. Sag boluň. Hoş sag boluň.